Reaksiya görkezmek edeninde näme bolýandygyna üns berdiňmi? Öz edýän hereketlerine düşündiriş bermegi goýanynda ullakan bir zat üýtgeýär. Adamlar birden ten dolanyrmak okaýyny ýitirýärler. Netijesi gaty çalyp göze görünýär. Bu ýagdaýda hakykatdan hem täsirli bir görnüşe tomaşa etmek mümkin. Olara seniň dymanyň gerek däl. Olar dymagyny däller ýa-da isleýärler. Tenin özüň aklamaga çalışmagy, iyiliň düşünmek üçin edýän umytsyz synançyklaryny, mewjuryan duýgularyny gözleýärler. Olar şu energiýadan imitlenýärler. Muny olara bermegiň bes edeninde ellerinden ähli zat gidýär. Ten dolanyrmak, ýagny manipulerlemek üçin garşyňa ulanary zatlar galmaýar. Käbir adamlar bilip ýa bilmän öz gatnaşyklaryny başdan aýak garşydyna adamyň reaksiýasyny gadanmagyň esasyna gurýar. Bu güýçlilik we ähmiýetlilik duýgusyny öredýär. Olar tenin beýinjalik bolmagyna mätäç. Olar diňe şonu ýüpüň öz ellerine digin duýup bilýärler. Ine şu oýuny oýnamagyň bes eden wagtyň bolsa, olaryň güýjüni bütünlei ellerinden alýarsyň. Bu aýdýan ýagdaýma adamlara has güýçli garşylyk görkezmek bilen näle, hiç şeýle garşylyk görkezmezlik bilen ýetilýär. Bir zada düşünmeli. Meniň aýdýanym dawada ýeňçi bolmak hakynda däl. Käbir dawalaryň başyndan asla başlanmagy münasip dälligine düşünmek hakynda.